Sag bol Döwran ýöne janyň sag bolmasa diňlär ýaly däl ýaly janyň sag bolmasa. Men özüm-ä çykyş edemde adamlar ana kim peltak kim parlaýan zritellerimize. Sen men bagşy däl-de ýa gaýtşym ýaly ýene-de diýdir diýýän. Adamlar Bu aýdymçylyk maňa nirden geldi diýsene. Aýdym aýdyp bilmedim-de gaharym gelip bara bir gruppa döretdim. Gruppaň ady Gümsamp. Aý men gruppama bara bir aý öňçe toýa gürleşme gerek gel toýa bir 10 minut galanda aýdyp ýetişseň gelip ýetişýäs biz. Ýüregimizde zat ýok gruppaň ady Gümsamp. Ondan bir toýa çagyrýanda bul tekstiň bereke. Ta diýseňiz gelýäs-de. Şu men gurup bank berilmedi. Ýok özüm gelme boldum. Şu gün Maksatjan şeýle ajaýyp toý toýlapdy, sünnet toýuny toýlapdy, Begenç janyň goç ýyrtma beşikden Allajan begenip gez, doganjygym. Şu gün halypa bagşylarymyz, sazanlarymyz, tüweleme estrada artistleriniň hemmesi gelipdir Allajan. Oglanlar, siziň hem ojagyňyzda gülki şatlyk size-de nesip etsin Allajan. Hemmämize şeýle ajaýyp toý toýlamak nesip etsin. Ýürekden tok bereýin, ýanyp dursun lampoçkam. Jançkam, jançkam, serdim meniň lelçkam. Ýürekden tok bereýin, ýanyp dursun lampoçkam. Ýürekden tok bereýin, ýanyp dursun lampoçkam. Açyp dursun portoçka Cançka, cançka Çirkin melekler çıkan Sen ýüregimiň dermany Sen özüň apteçkam Ýüregimiň dermany Sen özüň apteçkam Sag boluň kompozitor dambar damlar sag boluň. Aý ýöne bar adamlar men jäçke diýip aýtdym. Ýöne bir jäçke duşdum ha. Ýaş wagtym 18 ýaş akça kostýumyna žyklak o žyk žyk žyk. Aýagyma aşagynda ot çykýar, oglulla çilim otlaýar, aýrylyk odýan. Eee. Ýaş wagtym altyn diýip bir gyz bilen tanyş boldum. Altyn näre ýok, durmuşy gyzyl ýol. E, daže men bilen hem gürleşdi wah ýene dilimde. Aýdada men gurluşçy diýip. E, ýok men talyp diýipdirin. Türkmen türk dilini okaýan diýsem boljak däl, maňlaýa gara iňlis dilini okaýan diýipdirin. E, ýaňky şeýle-de, iňlis dilinde iňňe näme diýilýär-de, iňňe. Hä diýdim şo wagt pikir edip geçdim türk meseleleri beýle bolup başlady mä iňňemi äňňe. Pile näme diýilýär älip. Arasynda bilýän sözlem gabat gelýär ruş kepýän. Gandy sepes olar derrew aýdýanda gyz maşgala da o mata marta tuğla da. Ketene näme diýilýär eneket. Gyrmyzy yzymryk, keçe eşek, eşek keşa, agyr hyz bolaberdi, aratdaş diýmek näme diýdi? Aý, näme diýilse bilmän, olarda aratdaş ýok diýip gördüm men. Ýaňky geçen diýdi, hoja men institut etmeli, institut etmeli, agy sen nirde okaýaň diýsem, Türkmen dünýä dilleri instituty iňlis bölümiň dördünji ýyl talyby diýdi. Şeýdende gygyryp oýanypdyr, görsem düýşüm eken. Eziz ogullar, toýlar gutly bolsun. Maksatjan toýlar gutly bolsun. Sazan agşamy ömrüň uzak bolsun. Tamada. Öý, tamada. Bäşim, gandymyň jigisi, gandym, men senden ýandym. Bäşim hem gandyma meňzeýär, äýnek goýsaň edil gandym-da. Aý, tohum tohumdyr-da. Sag boluň oglanlar. Are. Sag bol. Sag bol.